Täze ýyla bir näçe gün galandy, ähli çağılar Aýat baba öz arzuwlaryny ýazýarlar. Kerki şäheriniň körpeleri hem Aýat baba hat ýazypdyrlar. Gelin bu hatlaryň bir näçesi bilen tanyşyp bolalaň. Salam Aýat baba, men Melek 8 ýaşymda. Senden täze 2026-njy ýylda maňa we maşgalama agdy berilip, velosiped we kompýuter getirmegi haýyş edip soraýaryn. Bu hatda aýtarjygymy şeýle ýazýar. Hormatly Aýat baba, sizi göresim gelýär. Meniň bir haýyşym bar. Bize oturmana gelin. Ýupka kofta getirip beriň maňa. Sizi ören garaşýaryn. 7 ýaşlyca şerbetçigimiz şeýle diýär. Hormatly Aýat baba, meniň goşgym bar. Size aýdyp beresim gelýär. Meniň arzuwum maňa sebet getirip beräň. İçinde bir giden süýji we ýyda kola bolsun. 4-nji B sınıf okuwçysy Bahar Iskandarowa Aýat babadan ertekili kitap, telefon, nişka, şokolad getirip bermegini haýyş edipdir. Maňa dron gerek diýip 9 ýaşly Rahimjan öz hatynda ýazypdyr. 1 ýyllyk menzil aşyp, hoş gelipsiň täze ýyl, şatlyga şatlyk goşup, hoş gelipsiň täze ýyl diýip goşgusyny hemmeden öň aýdyp, tagat sowat isleýändigini ýasenjigimiz Aýat baba hat ýazypdyr. Aýbege pultly maşyn, Farhada velosiped, Gülnäze sumka, Atajana renkli galam, Alişere pianino, Medine yumşajyk aýyjyk, Alyhana velosiped, Umida 10 tane ertekili kitap we Dubay şokolad, Yelizaveta planşet we Malvinanyň eşigi, Abdurrahmana hem planşet we boks elligi, Rozanna jadyly şarjygy, Mehriwana 2 tane stitch oýunjak, Näzla labubu we ertekili kitap, Ihtiýary şokolad toplumy, Nawruza Barbie kukla we öz ýakynlarynyň kesel bolmazlygyny arzu edipdir. Selimjigimiz bolsa Aýat babany çay, kofe içmeni öýüne çağırıpdyr. Aýgüljigimiz bolsa Aýat baba täze ýylda edepli tertipli boljakdygyny, diňe 4'lük 5'lik bahalar bilen okajakdygyny aýdyp, täze ýyl bayramynda uly aýyjyk we süýji getirip bermegini haýyş edip sorapdyr. Mehriwan çağılar, siziň ýazan hatlaryňyz Aýat baba hökman gowşar. Goý owadan ýurdumyzda bahtiýar çağılaryň şadyýan sesleri ýanlanyp dursun. Täze ýylyňyz gutly bolsun.